Hop, inni gowy bolgan, äşkar bolan paýdalary da ýetişýär. Şuňmy? Başga ýedi näme? Wajurul feraidi. Feraid mi? Wajurul feraidi. Oyna türleri de ýetişýär. Türden bolan Orhan türleri de ýetişýär. Orhan dür ýalak bolan paýdalary ýetişýär. Owalkyda nimede? Yani Qur'anul şevaid bada ol edafatul müşebbebi ilel müşebbeb bolýar. Yani Qur'an ýalak bolan yani paýdalar diýdi. Qur'an diýen atyň malynyň agy da şol ýalak bolan paýdalar diýdi. Bir paýdalar iki onun mesela näme ýalak atyň malynyň agy ýalak äşkärlik diýdi. Şuňa. Bir mesela dürül feraid dür diýeni lu'lu diýdi da feraidin olokon diýdi. Şejeril Irak diýen ýalak diýdi. Irak bolan agaç. Ulu bolan dürler diýdi. Şuňmy? Yani olokon dür. Yani o paýdalaryny o türleri mendet ýa-da. Şuňmy? Mesela şuňa bir bir paýdaly bolmakda, nepal bolmakda müşebbebe indikret meni müşebbebe oýnalady diýdi. Hop, ol paýdalar iki fi zamanı fusulun, fi zimni fusulun fasıllaryň zımnynda bolgan. Yani şu taýan fasıl edip getirýär-de. Sotul fasıllar hiç fasıllar din üçin gaýdalar bolgan, usulun asyllar bolgan. Ol gaýdalar, fasıllar diniň bir gaýdalary, asyllar. Dini öňe binädirýänler diýdi. Bu esnai nususun we naslaryň zımnynda bolan paýdalar. Şuňa naslaryň zımnynda. Nas diýenler meselen äşkar bolan ibaratlar diýdi. Mana delalet etýän ibaratlar diýdi. O naslar iki ýaşa naslar yaqin üçin jawahirler bolan, hususan we gaşlar bolan. O yaqinin aýny bir jawhary ýalak, mesela gaşy ýalak. Cevahirden murad şol kıbılmı? Cevahirden murad. Erdişli daşlar, yakut ýalak, zümrret ýalak, lü'lü ýalak, şuňmy? O mesela hususiýen ýüzüň gaşyda. Haýş naslar öňýär-de, ol hewara mesela ýakyny faýda bermeklikde şu mertebesi şerif. Hani şu zatlyň mertebesi derejeli şerif bolýar, ýalak şeragatly diýdi. Şuňmy? Yani ol paýdalar, o naslar yani yakin için bir yakin bir şekli kabul etmeyen alamda, zevalı kabul etmeyen alam. Şol alma paýda vermek üçin jawherler ýalak, erdişli daşlar ýalak diýdi. Ol mehni ýüzüň gaşlary ýalak diýdi. Şuň hewara mehni derejeli şerif diýdi. Otan hop şu muhtasar. Inni şujra ma gayetin gayet bilen hemrah. Ma gayetin gayet bilen hemrah. Men nimeden halla gayetin yani. Hal min zamir eşrahu. Yok, o da anından başladı. Hemen zarfı. Hal min zamir yeştemilha. Şol mesela muhtasar şujra paýdalara da ýetişýär, ma gayetin
gayet bilen hemra, bir nihayeti yetişmek bilen hemra, minnet tenkihden bolgan gayet ve tehditten. Tenkih diýerler, tehdit, tenkihden päklemek, tehditini asaplamak, bir haşudan, etgülden, paydasy zatdan meselen, yani bir päklemeklik, taňra başa yetişmek bilen hemra diýdi. O nihayet bilen hemra, bulan halında, şol meselen muhtasar, min husnul nazmynyň owadarlygyndan bolan nihayet, tertibiniň owadarlyşynyň nazmynyň, meselen şol tendiminiň lafızlaryny düzmekligiň owadarlygynda bir aňra başa yetişmek bilen hemra diýdi. Her lafy öz aýyna getirmekde de aňra başa yetişmek bilen hemra diýdi. Tertibiniň owadarlygynda da diýdi. Meşele bolsa, tahawultu bi qasd etdim men, yani eşrah şu muhtasar şerh etmek bunu şerhan bir şerhni. O şerhi ki yufassil atyad mucmelatihi şu muhtasarın mucmellerini. Mucmellerin muradı hafi olan yerlerini. Şunu atyad edildi. O yüzden beyan ettiği mağdalati o mağdallarını hever düşünmek çetin bolyan yerlerini atyad edildi. O yüzden şuraya metuyati onun duyurlu manaları, duyurlu'nun manalarını. Umur duyurlu'nun bir manaları var. Halbuki görünmeyen manaları olmasın açık ve aşkar etiyeliydi. Bu yüzden zahiret yaşamakta şerh meknunatihi şu muhtasarın gizli manalarını. Bir meknunetin gizlinin mestur deydi de mestur olan manalarını aşkar etiyeliydi. Şu bir şerh meknunun ben kastettim deydi. Öyle mi?